Bu yıl in köp uçurum haýsy welaýatda? Soňky jaň ýaňlandy. Bugün müňlerçe uçurumyň durmuşyny täze sahypa açylýar. Bilim ministrliginiň berýän maglumatyna görä, şu okuw ýylyna Aşgabat şäheri boýunça uçurumlaryň 12851-si, Arkadaş şäherini 237-si mektep bilen hoşlaşýar. Ahar welaýatyny 14337, Balkanda 8680, Daşoğuzda 23798, Lewatda 23700 goloy. Mary welaýatyny 25000-den gowrak okuwçy mektep tamamlap, uly durmuşa gadam basýar. Bizem ähli uçurumlary durmuşyň täze sepkidini üstünlikler arzu edýäris. Emekde bir sapar torýasa bar sora. Bolan waka esasında. Soraýyn bolýan bilmedim de. Bermäýmese. Näme oşa maşin? Ýek oğlundan gowmay, kakaňdyr da. Bizde maşin ýok. Sora mana malyan ho bolmasa. Erkek golaýo. Göreýin. Şu ýerde garaşyň. Klaslaşdyrlay. Himayetkar dara tutus kerhanasy. Ölmüş. Koysana koy. Geç. Men ýerine geçýän. Sür pelwan, sür. Gijekne sen üçin dilegeden eneňe taňa beren sowgadyňmy? Alo. Kaka. Bağışla beni. Pelwan. Oğlum. Atenanyň diýenini diňlemek terbiýanyň başydyr. Olaryň sözü dogry ýol görkezýän çara. Atena hormat goýup olaryň maslahatyny ýerine ýetirýän adam madama hormaty eýe bolýar. Akıl ýaşda däl, başda. Paýga May. Oğlanlar vay da vay. Hemşi bey diýdiň aýagym. Sebäp olar gulluga gitmeli. Ey degişýano, biziň oğlanlarymız güýje vay. Man 25-nji may adam ömründäki iň ulug iki utorşyň biri. İkinciden mamam. O, конечно. Birinjisi. Adam okuw torony. İkinci kaçan bolýar aýaň? Ay ol her kimde her hili bolýar.
Ay sen nereden gelýän o? Doğulğun möweren kumuş brasedini Summor bazarda akser dergara satyp gelýän kaka. Näme sattın ay onu? Okugy torduma SMP ma? Ine bu uje ikinciyle bu torp gelýär. Bu tor o zaman bu torp bilýär diýilýänlerden şu. Bar öýügi. Ömke hali TikTok'a koydunuz da var. Davay kim ökdekdiler? Sen mektep oturanına näçe ýyl boldy? Şu ýyl 26-njy ýylda mektep oturanma rovno 10 ýyl bolýar. We 2008-nji ýyllar mektep oturýar diýip gözüňe getirende özüň hasam garry duýýan. Bizde şonýar bolýar. Sen abyşny ondan şeýleýän. Indi dostlar, bugün näme hakda urulýar? Aslynda 25-nji may diýen düşünjäni kim we näme üçin oýlap tapdy? Bu çäre ilkinji bilen bayramçylyk uçurum dawarasy hökmünde 1948-nji ýylyň 25-nji maýynda Moskwada bellenildi. We Moskwada bellenilse diýmek muny ortalar oýlap tapdy. Georgi Aseyev, ýagny Moskwanyň 182-nji mektebiniň müdiri, şeýlelikde de SSR-iň atgazanan pedagogy hemde Fyodor Brukhavetsky olam Krasnodaryň 12-nji mektebiniň müdiri olam atgazanan pedagog. Bu iki ýaşly başda näme pikir gelýär kellelerine. Okuwçylaryň bir hili motivasiýasyny, moralyny, duhuny galyrmaly, olara mektep bolan höwet öğretmeli we onu etmek üçin bolsa bir bayramçylyk, bir düzeni oýlap tapmaly. We şu 25-nji may bilen bilelikde Harplyk bayramynyň gutarmagyny, bilimler gününi şolar oýlap tapdy we durmuşa geçirdi. Her kişi üçin onu SSR-iň territoriýasynda bir wagt bolan respublikalaryň ählisi resmi bayramçylyk hökmünde belliýärler we ondan daşary Pribaltika ýurtlarynyň käbirem şol bayramçylygy resmi bayram hökmünde dawaralap, gutlap belliýärler we şoň uçurum bolýar. Ýöne dünýäň köp ýerinde diýsen üýtgeşik bilim sistemalary bar. Meselem Awstraliýada umuman dünýäler üýtgeşik olan biziňki göre sebäp olar günörto poluşariýada, ýarym şarda ýaşaýarlar we bizde gyş bolan wagt olarda tomuz bolan wagtym bizde gyş. Şoň üçin olarda 25-nji may adaty bir okuwuny, olar okuwuny ýanwarda tamamlaýarlar. A başga döwletlerde bolsa hasam täsin we üýtgeşik. Meselem Ýaponiýada okuw ýyly aprelde başlaýar. Onu näme bilen maglaşdyrýarlar? Sakuranyň günleýän periody bilen maglaşdyrýarlar. 4-nji aprel olarda bilimler güni. Häzirki wagtda biziň döwletimizde, ýagny garaşsyz baky bitirip Türkmenistanda bolsa, diňe bir uçurum güni däli eýsem Aşgabat şäheriniň günü hem bellenilýär. Umuman giňdir dünýä. Ýöne men bu ýyly uçurumlary gutlaýyp düşürdim. Hormatly 2008-nji ýyllar. Bu ýyl siziň ýylyňyz. Size teknologiýada kän üstünlikler, kän kynçylyklar garaşýar. Öz başlap durmuşyňyzda size ähli älim gowluklaryny tüýsürekden arzu edýän. Ýüregiňizde beslän kärleňizi, ýüregiňizde beslän işlemekligi synym bilen isleýän. Ýöne onu etmek üçin diňe bir isleg etdikden oňa tarap hareket etmeli. Gowja işlemek üçin gowja okuwamaly. Egerde size bu okuwda okaýyn diýseňiz, meselem daşary ýurtlarda, Türkiýede okasaňyz gelse, size bu işde iň ýakyn we ynamdar ýol berip hökmünde men özüm Merf Akademiýany maslahat berip bilýän. Merf Akademiýa Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanyň sanawyna bar bolan 20 uluy universitetiniň ählisini 25-nji may dawarasy münasibetli ähli depozitlaryň 50%-ni öýde çekýär. Merf Akademiýasy täş olan ofisine gelip Türkiýe barýançaňyz himme zadyňyzy jikmejik ýanyňyzda durup bir-birden dokumentlaryňyza kömekleşip, himme zadyňyza kömek edip, ahyrynda sizi Awraýlanjyk Türkiýe Respublikasyna uğratýar. We şol işleň ählisi mut. Hiçsine pul gerekdir. Sizden diňe pul näme gerek? Bile dalýaňyz, pasolstva resmi tölegini diýäňiz we
institutun öz sorayan depozitini töleýäni bolly. Meýer akademiýaň işgärlerine işsat gerekkä. Ýene bir ýerde gutlaýan janyňyz sag bolsun, özüňize gowjy seredin, ejeňiz hakyňyzda mınjytma. Bir oglan Alpsan mektebe gulurjan. Ertir 25-nji may 2008-nji ýyllar. Orta mektebi üstünlükli tamamlaýanlygy tüýs ýüregi bilen gutlaýan. Mektep diýilýän zat şeýle bir täsin zat, şu gitmersiň, ýigrenersiň, ýatlamaryn diýersiň, özümde boldy da, şu ýigrenýän adamlar bolsa-da, şolara şeýle küýseýän. Orta mektep. Bizdäki bugünkü waka näme? Bir müşteri teji gul dükanyna gelýär. 6 fana gulda gadylýar. 6 mektebe. Tak olarda haýsy mektepler? 27, 36, 18, birinji mektep ýerde 12, 53. Herde bir yerde däme? Bir oglan 6 mektebe 6 nomera gulda gadylýar. İştekiler soruyor da malumumuz mu ya doğunumuz mu diýse. Ýok, tanışydım diýär. Belki ählisi bilen ýakyndan tanışdyr. Men hemişe zenanyň, gyzyň arkasyna alýan. Şoň üçin biz aňy oglanyň we hadydan gullerini abzora goýan. Gyzlar 25-nji maýda egerde şu guller size baran bolsa, onda şol oglany dystan. Başga da kim orak bilmedi. Ýigrimmäsinji may. Gazaply gün aya. Tolgunlar ýany ol. 2008'ler uçup ýokary kujaýlaryna gonmaňyzy dileýän. Asil haýsy ýokary kuwa finansiýan. Onu alan bir arzu olmay. Bahaň nol. Edid okuwçylar, geçen hepde her kim öz arzuwyny ýazsyn diýip, hemmäňize düzme beripdim. Düzmeleňizi barladym, häzir paýlap berjek. Muharrem defterim çıkmada. Medet, sen depterin bende. Bu defteri näme däpsiň Medet? Özüm için satıştırıpsın. 7 sahipalydan bir düzme bolmaý. Hesapaktan soň meň ýanyma gel. Muharrem näme düzmem, go yazmandyrmy? Medet, näme arzu edäpsiň? Oy, onu alan bir arzu bolmaý. Bahaň nol. 3 gün wagt berýän. Düzmän täzeden ýazyp gelýän. Kaka, muharrem düzmem, o yüzden öğretti oyunu nämesem kam. Oğlum, bu sen öz arzuň. Eýerde durmuşyňda bolup biläjegine göz ýetirýän bolsaň, bu hakynda köp pikirlenmeli bolarsyň. Muharrem, düzmem getirdim. Size koyun bakanızı, benim arzularımı ütgötmeyin. Ediz çağalar, mehriban okuwçylar, hiç wagt arzularynızdan yüz öwürmäň. Maksada okkunly bolun. Arzularynıza ýetmek üçin bolsa, täsin eter okuw merkezine ýazylmaga gelin.